Türkmen Daşary işler ministrligi ýurtdaky diplomatik missiýalaryň, halkara guramalaryň wekilleriniň we türkmen resmiýetleriniň hemde jurnalistleriň gatnaşmagynda koronavirus ýokaşmasyndan gorunmak çärelerine bagyşlanan briefing geçirdi. Munyň bilen bir wagtda COVID-19 keseliniň ýokdugyny aýdýan Türkmenistan edara kärhanalaryň işgärlerini köpçülikliň lukmançylyk barlagdan geçirmek çärelerini güýçlendirdi. Ministrligiň web saytynda çap edilen maglumata görä 5-nji iýunda geçirilen briefingde Türkmen Daşary işler ministri Reşit Meredow çykyş edip Türkmenistanyň ýeti ýokunç ketele garşy taýýarlygyny we detsine çärelerin görülmegini üpçün etmegiň meýilnamasynyň bütün dünýä saglyk guramasynyň berýän maslahatlaryny berk laýyklykda işlenilip taýýarlanandygyny ýytady. Türkmenistan ýurtda koronavirus näsaglarynyň hiç biriniň hasaba alınmandygyny aýdýar we COVID-19 keseliniň global pandemiýasy döwründe bütün dünýä saglyk guramasynyň keselin ýaýramagynyň öňüni almak üçin üýşmelerden saklanmak we maskalary dakynmak ýaly maslahatlaryny äsgermeýär. Şeýle-de türkmen häkimetleri pandemiýa döwründe köpçülikliň çärelerini hemde bayramçylyklary uludan bellemegi dowam etdirýärler. Şeýle köpçülikliň çäreleriň biri soňky gedek hepdäniň dynç gününde Aşgabatyň etegindäki saglyk ýolunda geçirildi. Türkmen telewiziýasynyň 7-nji iýunda giýişlik görkezden maglumatlarynda sport geýmindäki ýaşlaryň ýüzlerçesiniň maskasyz köpçülikliň ýürüş geçirýän pursatlaryny görse bolýar. Beýleki tarapdan türkmen häkimetleri koronavirus ýokuşanlary anyklamak üçin ýurdun edara kärhanalarynyň işgärlerini mejburi lukmançylyk barlagyndan geçirmek çärelerini güýçlendirýärler. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Aşgabatda habarçylarynyň biri şu günler şäheriň saglyk öýleriniň öňünde saglyk barlagyndan geçmek isleýän büdjet işgärleriniň uly nowatlarynyň emele gelendigini habar berýär. Edara kärhanalaryň direktorlary işgärleri gysga wagtyň dowamında öz hasaplaryna barlagdan geçmäge mejbur edýärler. Barlagdan geçmedik işgärler iş orunlarynyň kemeldilmeginiň çäginde işden çykarylmak bilen ýüzbeýiz bolýarlar diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 8-nji iýunda gürrüň berdi. Ol bu barlaglar üçin erkek işgärleriň 100, aýal gyzlaryň 140 mana tölemeli bolýandygyny hem aýtdy. Aýal gyzlaryň tölegleriniň köp bolmagy olaryň ginekologiýa ýaly goşmaça medisina barlaglaryndan geçirilýändigi bilen baglanşykly diýip habarçy belledi. Bu maglumaty adatlyň beýleki bir habarçysy hem tasdiklap, bu barlaglaryň 1 minutdan köp wagty çekmeýändigini aýtdy. İşgärler bir-birden lukmanyň otagyna girýär. Lukman işgärlerden saglyk bilen bagly şikaýatyňyz barmy diýip soraýar. Olaryň hemmesi hem ýok diýip jogap berýärler. Sebäbi eger işgär bar diýse onda onu işden çykarýarlar. İşgärler işden kowulmajak bolup ketelçiliklerini gizleýärler diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 8-nji iýunda gürrüň berdi. Aýdylmagyna görä paýtagtyň demir ýol wagzalynyň goloýundaky ýerasty piýada geçelgeleriniň we daşarky ýollaryň töwereginde polisiýa işgärleri hemde raýat geýmindäki işgärler adamlaryň temperaturasynyň ýokardygyny ýa-da pesdigini hem barlaýarlar. Adatlyň paýtagtdaky ýeni bir habarçysy 7-nji iýunda saglyk öýüniň maşgala lukmanlarynyň we şepaat uýalarynyň öýleri aýlanyp ýaşaýjylaryň saglygy bilen gyzyklanyp başlandygyny habar berdi. Eýem köp ýyllardan bäri maşgala lukmanlary şepaat uýalary bilen bilelikde öýleri aýlanmaýardylar diýip habarçy 8-nji iýunda beren maglumatynda aýtdy. Şeýle dol 1-nji iýundan başlap mehmanhanalarda sauna, howuz we spa hyzmatlarynyň açylmagyna ruhsat berilendigini hem belledi. Ýyldız mehmanhanasynda hemme hyzmatlar 1-nji iýundan, Owuzkentde 6-njy iýundan hödürlenip başlandy. Iýunyň 1-nji hepdesinde bu hyzmatlar beýleki ýerlerde de açyldy. Şeýle hem Nur Muhammed Andalyp köçesiniň ugrundaky elitka jaýlarda hem howuzlar açyldy diýip habarçy aýtdy. Türkmenistan ýurtda COVID-19 keseliniň ýokdugyny aýtsa-da ýylat arasyndaky ketelçilik statistikasyny mälim etmeýär. Şeýle-de türkmen häkimetleri mundan ozal mekdep okuwçylarynyň çağılar baglarynyň körpeleriniň we büdjet işgärleriniň arasynda geçirilen saglyk barlaglarynyň netijelerini hem köpçülüge äşgär etmeýärler.
Prezidentiň welaýatlara sapar etmegine hemde käbir etraplary we döwlet kärhanalaryny birleşdirmegine garaşylýar. Şu hepde Prezident Berdimuhammedowyň ýurdun käbir welaýatlaryna sapar etmegine garaşylýar. Saparyň dowamyny welaýatlarda bir näçe etrap we döwlet kärhanalaryny birleşdirmek meýilleşdirilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyn namdar çeşmesi we welaýatlarda habarçylary geldiğini şertine habar verdiler. Göz öňüne tutulýan saparlaryň Balkan, Lewap we Mar welaýatlaryna amala aşyrylmagyny, etraplary birleşdirmek işleriniň bolsa ähli welaýatlarda durmuşa geçirilmegine garaşylýar. Prezidentiň bu hepde Balkana we Lewap'a sapar etmegine garaşylýar. Plana göre ol iş saparlarynyň netijesini käbir etraplary we döwlet kärhanalaryny birleşdirer. Şeýlelikde müňlerçe iş orunlary azaldylar. Bu hepde onun Mar welaýatyna da sapar edip yetişmegi mümkin. Etraplary birleşdirmek işleri ähli welaýatlarda amala aşyrylar. Hususan Mar welaýatyna etraplaryň sanynyň epetli azaldymagyna garaşylýar. Ol ýerde 11 etrapdan 8 etrap galmagy mümkin diýip çeşme gurrun berdi. Bayramalda habarçymyz täze ýetgeşmeler boýunça Mar welaýatyna garaşylýan şäherler barada Sewitden habar berdi. Mar welaýatyny etraplaryň birikdirilmegine garaşylýar. Olaryň sanynyň takminan 5-6 etrapa düşüriljekdigi aýdylýar. Bu bolsa köp edaralaryň birikdirilip edaralaryň ýapyljagyny aňladýar. Köp adamy işini ýitirmek howpa banýar diýip bayramallyk habarçymyz ýerli administrasiýalardaky çeşmelerine salgylanyp 8-nji ýylyny Sewitden habar berdi. Lewapda habarçymyzyň welaýat administrasiýasynyň çeşmesine salgylanyp bu maglumatlary tasdiklady. Lewapda käbir etraplaryň we daýhan birleşikleriň atlarynyň ýetgediljekdigi, amy derýa we däne ýaly käbir etraplarda ýetgeşmeleriň boljakdygy aýdylýar diýip ol Sewitden habar berdi. Bayramalda habarçymyz Owzhan etrabynyň sakarçägi etrapy bilen Bayramalynyň bolsa Garagum etrapy bilen birleşdiriljekdigini aýdylýanyny, Mar etrafynyň aýrylyp onuň şähere birikdirilmeginiň mümkinligini öz çeşmelerine salgylanyp habar berdi. Ol Prezidentiň garaşylýan saparynyň öň ýany Marda howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilýändigini, Sewite paýtagtdan goşmaça güýç gulluklarynyň getirilendigini habar berdi. Habarçymyz hususan adagdalýan etraplarda boljak ýetgeşmeleri ýerli dolanduruş edaralaryna beýleki çeşmelerine tasdikladyp bilmediler. 8-nji ýylyny günortan çagy bu maglumat efir üçin taýýarlanýan wagty Lewapda habarçymyz Prezidentiň dikuşorunyň Lewap'a getirilendigini habar berdi. Türkmenistan adatdan daşary howpsuzlyk çäreleri güýçlendirildi diýip ol maglumatynyň üstüne ýetirdi. Hökümete ýakyn çeşme etraplary we döwlet kärhanalaryny birikdirmek çärelerini Prezidentiň ykdysady çökünlükden baş alyp çykmak finansyklary hökmüne düşündirýär. Ministrler kabinetinde we welaýat administrasiýalaryny hemmeler munyň nähili netijelere getirip biljekdigi barada alad edýärler. Geçen anny güni geçirilen soňky ýonakda prezident ykdysadyýetiň kynçylyklaryny işaret bilen ne bolsa boyun almaly boldy. Onuň ykdysady görkezjileriň pese gaçanlygy we krizisten öňkü görkezjileriň gazanylmalydygy barada aýdanlary görülýän çäreleriň zerurdygy boýunça ilata berilen işaret boldy. Ýöne iň möhimi ol krizisiň haçan başlananyny aglamady. Şeýlede ol aýlyklaryň giýjikdirilmegi bilen bagly meseleleri çözmegi tapşyrdy. Ol adamlaryň arasyna nägileligiň ýoklanýanyny bilýär we özüni problemalardan ýaňy habardar bolan ýaly edip görkezýär. Ol welaýatlarda etraplaryň we döwlet kärhanalarynyň birleşdirilmegine halky taýýarlamak istedi we munyň netijesinde müňlerçe iş orunlarynyň kemeldilmegi häzirki ýagdaýa ýeketäk çykylgydyr diýip hökümete ýakyn ynamdar çeşme geldiňlik şertine habar berdi. Bayramalda habarçymyz regiony ykdysady şertleriň agyrlaşanyny, ýylatyň öz aýlyk haklaryny nagtlaşdyrmakda, eli ýeterli iými tönümlerini satyn almakda agyr kynçylyklary başdan geçirýänliklerini habar berdi. Adamlar nämeler diýip garaşýarlar diýip ol maglumatynyň üstüne ýetirdi. 5-nji ýylyny geçiren hökümet maslahatyna Prezident Berdimuhammedow dünýä ykdysadyýetine emele gelen ýaramaz ýagdaýlar sebäpli ýurdun ykdysady kuwwatynyň pese gaçanlygyny boyun aldy. Dünýä ykdysadyýetine emele gelen bir yaramaz ýagdaýlar sebäpli umuman ýurdumyzyň ykdysady görkezjiler hem pezelýär. Diýip ol aýtdy we çökünlükden baş alyp çykmak üçin orunmasarlaryna 1 ýyllyk ýörüýte maksatnama taýýarlamagy tapşyrdy. Bir maksatnama esasy wezipe çökünlük ýagdaýyndan hem depkinli çykmagy hem de çökünlükden odalky görkezjiler hem gazanmagyny üpşün etmekden ibaratdyr. Diýip prezident aýtdy. Şeýlede ol döwlet ýeçiligindäki kärhanalary we defhalary hususlaşdyrmak işlerini çaltlandyryp olary
paýdarlar jemgyýetlerine öwürmegi hemde zähmet haklaryny tölemekde bökdönçlükleriň ýüze çykýan ýagdaýlaryny berk gödegçilikde saklamagy orunmasarlaryna tapşyrdy. Birleşen Ştatlaryň Ýewropada howuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyndaky missiýasynyň ýol başçysy ilçi James S. Gilmer Türkmenistanda adam hukuklarynyň we esasy azatlyklarynyň ulanylmagynyň gaty çäklendirilendигine aýdyp, Gulugelde anan Ýazyp Batyr Berdiýew bilen birlikde Türkmen türmesinde direksiz ýitendigi hasaplanýan Ömrüzek Omarkulyýewiň ykbaly baradaky aladalaryny hem bildirdi. Ýatlatsak 2018-nji ýylda Türkiýede okuyan we studentleriň raýdaşlyk guramasyny döreden 26 ýaşly Ömrüzek Omarkulyýew parlament saýlawlaryny sinçi bol diýip türkmen resmiýetleriniň aldygy netijesinde Aşgabatda ýitirildi we iýdina göýberilmedi. Haçanda ol öz düşen ýagdaýy barada daşary ýurtlardaky nişirlere we guramalara habar berenden soň aratnaşyk mümkinçiliginden keselip ynamdar çeşmeleriň maglumatyna görä şol ýylyň iýununda 20 ýyl türme tutuglygyna hökm edildi. Emma soň bu işin halkara jemgyýetçiligine ma'lum bolmagy netijesinde 2019-njy ýylyň sentýabrynda onuň 2 ýyllyk harby gullugy alnandygy hakynda şüpheli bir video ortağa çykdy. Dowamlylygy 3 minutdan az bolan videoda Ömrüzek Omarkulyýewiň başyna gelen wakalaryň ählisiniň toslamadygy, hamaly onuň 17 aý bäri garaşsyz habar serişdelerinde ýazylýan zatlardan habarsyz Türkmenistanyň öňündäki gulluk borjuny ýerine ýetirip ýörendigi aýdyldy. Videoda Ömrüzek Omarkulyýew daňylan it bilen oýnaýar, harby libasly adamlar bilen oturup telewizor görýär, naharyýar. Ýöne geň ýeri videonyň hiç ýerinde Ömrüzek gurulamaýar, hiç ýyly çykyş etmeýär. Amerikan ilçisi James S. Gilmer 4-nji iýunda ýaýradan beýanatynda Ömrüzek Omarkulyýewiň eýäm 2 ýyllyk harby gullugy tamamlap okuwyny dowam etdirip bilmelidigini nykap geçdi. Azatlyk radiosu Omarkulyýewiň häzirki ykbaly barada onuň garyndaşlary bilen habarlaşyp bilmedi. Emma ynamdar çeşmeler ozalky studentiň häzirki güneçelini hem türme tutuklygynda saklanýandygyny belleýärler. Resmi Aşgabat Omarkulyýew bilen baglylykda hakykatda bolan zat barada hiç wagt açyk düşündürs bermedi we Ömrüzegiň özü garyndaşlary bilen açyk gurulmak mümkinçiligini döretmedi. Amerikan ilçisi Birleşen Ştatlaryň Türkmenistanyň türmelerinde uzak ýyllar bäri daşarky dünýä bilen habarlaşdyrylman saklanýan köp sanyň wyzdan ýetiri bilen gurulmak mümkinçiligini döretmezliginden şimdi hem alada galýandygyny aýtdy. İlçi bu adımlaryň masgalalaryna olaryň saklanýan ýerleri we hal ýagdaýlary barada habar berilmelidigini ýatlatdy. Türkmen hökümetini BMG-niň zorlukly ýa militinde ýitirim bolmak boýunça işçi toporunyň ýurda gelmegine ruhsat bermäge çagyrdy. Halkara hukuk toporlary şol sanda Türkmenistanyň türmelerinde soglaryň direksiz we zorluk bilen ýitirim edilmegine garşy göreşýän olary diýeri görkezin kampaniýasy Türkmen hökümetiniň öz türme ulgamynda adamlaryň zorlukly ýitirim edilmegine ýol bermezlik barada beren wagdalaryny ýerine ýetirmeýändigini aýdýarlar. Olary diýer görkezin kampaniýasy halkara jemgyýetçiligini öz sözleri bilen aýtsak, Türkmenistanyň sistemalaryň döwlet praktikasyna öwrülen ýitirim edilmeleri bes etmegi üçin berk ýygyderli basyş etmäge çagyrýar. Olary diýer görkezin kampaniýasynyň maglumatlaryna görä, Türkmenistanyň türmelerinde 100den gowrak adam zorlukly ýagdaýda ýitirim edildi.